Aýtjak zadyň barmy? Häzirlikçe ýok. Häzirlikçe ýok. Ýöne bolar nesip bolsa. Aýtjak zadyň barmy? Gijäňiz rahat bolsun. Sen näme aýtjak bolýaň? Aýdyber. Aýdaý. Janköýerlerime aýtjak zadyň barmy? Ýok. Hiç zat ýokmy? Seň aýtjak zadyň barmy? Ýokmy? Bolýa. Seň aýtjak zadyň barmy? Hiç zat. Aýtjak zadyň barmy? Aýtjak zadyň barmy? Aýtjak zadyň barmy? Ýok. Ýaman az urulýaň sen. Bilýän zadym bar şoň.